Türkmen häkimetleriniň dekabrda bellenýän bayramçylyklar münasibetli ilata ardan azyk bolçulugyny döretmek synanşyklary dowam edýär. Munyň bilen bagly paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna subsidiýelenen bahadan towuk käbirine ýakymsyz ysly un, käbirine de towuk ýumurtgasy satyldy. Şol bir wagtda häkimetler käbir hususy dukan eýelerini hususiýetçilerde öndürilen süýji we kökü önümlerini 3den 1 bahasyna satmaga mejbur edýärler. Paýtagtda döwletiň gözegçiligindäki bu sewdanyň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. 13 dekabrda paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna azyk paýlaryndan başga-da bir sany towuk paýlandy. Ortaça 47 manada düşýän bu towugyň her kilogramy 27 manada barabar bolýar. Onuň hususiýetçilerdäki bahasy ortaça 45-50 manada deň. Mundan başga-da paýtagtyň käbir döwlet dukanlarynda subsidiýelenen bahadan un peýda boldy. Ýöne habarçymyz 1 kilogramy 1 manada barabar bolan bu unyň reňkiniň garadygyny we ondan ýakymsyz ýysyň gelýändigini aýdýar. Bu undan bişirilen çörek ýa çörek önümleri owranyp durýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjy 14 dekabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna bolsa bir sany towuk bilen 15 sany ýumurtganyň 50 manada satylandygyny aýdýar. Bu önümleri satyn alan ýaşaýjylaryň her birinden sanawa gol goýmak talap edilýär. Şeýle-de dukan satyjysy subsidiýelenen azyk önümleriniň bundan beýlek her hepde getiriljekdigini aýtdy diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir şol sandy Parahat 2 we 6 etrapçylaryna hyzmat edýän döwlet dukanlarynyň ilaty subsidiýelenen azyň ýany bilen käbir önümleri satyn almaga mejbur edýändigini habar berýär. Bu sebitdäki dukanlaryň satyjylary bayramçylyk münasibetli berilýän haritlaryň ýanyndan 3 sapar ulanyljak çaý we 450 gram makarony hem satyn almagy talap edýärler. Olar bu çay üçin 5 manat we makaron üçin 12 manat alýarlar. Ýoksa bu makaron bazarlarda 7 manat bahalanýar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Munyň bilen bir wagtda habarçymyz häkimetleriň käbir hususy dukan eýelerini hususiýetçilerde öndürilen süýji we kökü önümlerini hakyky bahasynyň 3den 1 bölegine satmaga mejbur edýändigini hem habar berýär. Hususy dukan satyjylary Bars atly keksiň bir gutusyny 30 manatdan satmaly bolýarlar. Onuň içinde 40 sany keks bar. Onuň her biri 75 teňe düşýär. Olar bu önümleri odol 2 manat 50 teňeden satýardylar. Satyjynyň ýüzünden onuň närazydygyny görse bolýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň fonunda hasta ýitileşdi. Munyň bilen bir wagtda döwlet dukanlarynda dowam edýän azyk üpçünçligi bilen bagly problemalar hem hasta yaramadlaşdy. Hususy sewdada bahalar gymmat mahaly ýurtda has köp maşgala subsidiýelenen azyk önümlerine garaşly bolmagynda galýar. Ýurtdaky azyk krizisiniň arasynda soňky ýyllarda häkimetler uly bayramçylyklaryň öňü syrasynda döwlet dukanlarynda gyt azyk önümlerini çäkli möçörde satywa çykarmak esasynda adatdan daşary ardan azyk bolçulugyny döretmäge synanşýar. Ýöne bu bolçuluk bayramçylygyň ideýany dessine aradan aýrylýar. Häkimetler bu tagalalarynyň çäginde soňky hepdelerde Aşgabat, Mary we Lewap vilayetleriniň käbir bazarlarynda ardan bahadan et, towuk, pepsi ýaly önümleri çäkli möçörde satywa çykardy. Türkmen häkimetleri ne ykdysady ne de azyk krizisini resmi derejede boyun alýar. Resmi medbuat ilatyň täze bayramçylygyna uly şatlyk bilen taýýarlanýandygyny aýdyp, bu barada taýýarlanan ýörüte reportajlary görkezmek bilen çäklenýär.